Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 13 aprel 2025 ýyl. Bugün temamı diýene de şol Amerikan Birleşen Ştatlary hatakygy Amerikanyň prezidenti Donald Trump'ın bir hepden dowamyny alyp baran bir-birine gawat gelmeýän buyruklary, fermanlary ýa-da gaýtmaklary şol bilen baglanyşykly boljak. Başlardyň biraz bokurdum, ýaragsyrat barymdan sesim kan bu göstilýän däl bolmagy mümkin. Şoň üçin sizden ötünç soraýan yurtdaşlar. Enni seredin dolup gelsek şu mesele men geçen soňky çykyşymda aýdypdym. Mene Donald Trump bir Hytaýa garşy 102 göterim salgyt girdi dip. Bu faktiski 104 götermeken men ýalňyş 2 san aşağı aýdypdym. Ondan şu bilenim kanagatlanman, ertesi gün Donald Trump şol Hytaýyň şunu kabul etmeýänligini görüp, şol salgydy 104 göterimden 125 göterime getirýär. Ýene de bir gün geçe Hytaýdan görse ses seda çykana, ýok biz beýdip oňuşmartyp şunu 145 göterime getirýär. Ýani salgydy Trump. Sonun gördü, bütün dünya gen almak bilen seredip oty daşta vuran nakilere maýdandyrlar da. Bu borçumuz bilen biz Amerikan dogry çökerýärdi. Çökerjegem görnüp dur, dünya birjalaram hemmesi çöküp ýatyr. Isla Ýewropada, isla Aziýada, isla Amerikada. Sebäp dünýäde şol ikinji jahan urşundan soň ýurtdaşlar şuňa bir sistemi emele geldi de pul birligi bar edi. Şoň esasy dünýäde ikrar edilen pul birligi ýa hasaplaşyk pul birligi Amerikanyň dollary bolupdy. Şo dollaryň esasyna da hemme söwdalar kesgitlendi, algy, bergi, gyzylyň, altynyň bahaly, kümüşüň beýleki, gymmat bahaly metallary hemme söwda gara şol dollar bilen alyp barylýardy. Indi Donald Trump häkimet başyna gelenden soň dollardan milletler, döwletler el ödüp başlady. Näme üçin? Sebäp Donald Trump günne bir zat aýdy, ertesi gün götünjekler başga bir zat aýdy. Ene üçin bolar şol 145 götermetdik Hytaý tölemeli bize dip salýan harytlar üçin Amerika. Hytaý maýt biz hiç tölejek geldi. Enne Trump şuň eýem ýygyna ýa-şo diýen sözüni ýygyna ýene de 10 göterme getirdik. Nähil düşünmeli? Dünyada ozal ýurtda şuňa dogry düşünmek üçin men size bir mysal bereyim. Dünyada ozal iki sany beýrak gawat garşydan iň uly güýç bardy. Biri Amerika, beýlekisem Sowet Soýuzy. SSR ýykyldy öz içinden korrupsiýasy bilen, nebirden bahasynyň gaçmagy bilen, beýleki ýurt içinde dören korrupsiýa ýa-da esasy korrupsionerleri bar. Respublikalaryň ýol başçylary olar Moskwa tabyn bolasy gelmedi. Öz ýakasy bolup, öz döwletiniň emlägini özleri ýesi gelip edilen oýun SSR'am ýykdylar. Bir ýykyldy bol indi orun boş galdy. Bir döwür biraz öwrütpädi. Tebigaty meýzasan boşlugy saklamaýar. Hökman bir zat bilen doldurmaly. SSR'ň ornuny ýuwaş-ýuwaşdan Hytaý elledi. Indi dünýäde iki sany gapma garşy esasy güýç, biri Amerika, beýlekisem Hytaý. Biziň aňymyza goýulany, biziň aňymyzda durany Amerikan demokratiýasy, Amerikan hökümeti, Amerikan halky, Amerikan goşuny, harby güýji, ýaragy dünýäde hemmelerden ýokardadyr. Şoň üçin bularam öz diýen hemme döwletleri etdirýär, şoň bilen käbir döwletleri demokratiýany getirýär, ýa käbir döwletlerdäki bar bolan düzgün bozup, oň ornunyna hawas berýär. Şo zatlaryň göre gelýär, bir näçe nesil bar. Indi Amerika bilen Hytaý ornuny çalışdy. Näme üçin? Sebäp Hytaý elmydam Amerikan gözüniň öňünde iň birinji düşman, insan hukukları berja edilmeýän döwlet. Bular bütün dünýäni basyp aljak bolýarlar. Näme haridyny ardan haridyny döwletleriň ýurtlaryň anamana ýerýärler.
biz şu zatlara yol verecekkel, näme dip, ýören Amerika, Hytaý bilen ornuny çalyşdy. Amerika aýtdy, Donald Trump'ın ağzı bilen, sözü bilen, biz diňe Amerikalyň bähbidi üçin işlejek. Hemme zat diňe Amerikalyň bolmaly, girdejem şolara gelmeli. Biz dünýäni eklejekkel, saklajekkel, kömegem etjekkel. Näzip ýaşaýanymyzyň şol ýyly ýaşardy. Ediliyor, üstünden kızgın su sepileni ýalmaya, soğuk su sepileni ýaly bütün Ýewropa döwletleri, bir demokratik döwletliň birleşmesi, hemme döwletliň wekilleri Donald Trump'ın felsefesini ýa-da aýdan sözlerini gaty geňirgenmek bilen, gatyrganmak bilen kabul etdiler. Ondan her bir adam, ýani her bir döwlet öz döwlet bähbidini goramaly. Eger döwletiň premier ministri bolsaňam, prezidenti bolsaňam, parlamenti bolsaňam, siýasatçysy bolsaňam, sen öz döwletiň aladasyny etmeli. Trump aýtdy, men diňe diýdi, hemme şulardan ýygnan salgydymy, kimden 10 göterim, kimden 50 göterim, kimden 100 göterim, ýa-ni Hytaýdan 145 göterim, şulardan geljek hemme pul men Amerikalary paýlap berjek diýdi. Her bir Amerikalı Trump'ın aýdysy boýunça millioner bolup ýaşamaly. Yani bir hyýaly bir zat, real durmuşda başga zat, ýurtdaşlar. O her bir aýdany Trump'ın goýun bolýan bolsa, o Amerikan topragyna sygmalylar şuwuna çelmi wada beren zatlary. Soňra bizden alýar aýdan zatlaryny. Dünýäni gorkuzjak bolýarmy, ýa başga bir oýun oýnaýarmy? Gaty düşnükli şuladyň özüni alyp barşy. Şonu hemme döwletleriň ýolbaşçylary ýazyp otyr, siýasatçylary, öz Amerikalylary maýdyp otyr. Ýöne bir näme bilen gutarşyň soň gowluk bilen gutarmaza görnüp dur. Bu şol hemme zatdan ýüze görüp, ýene de 10 göterme getirdi. Hytaýdan köp haritlaryň agzalan şol ýa-ni sanksiýa girilen haritlaryň bilema 90 götermini aşak düşürüp 10 göterme getirdi. Tölemeli şulardy. Ya ozal sen başda 10 göterim diýip yglan edip şo döwümde duran bolsa başga bir 30 göterim, 50 göterim, 100 göterim, 145 göterim näme gerekdi? Diýilen näse ýa sonra orta çykýar. Bu bir ýeme nähili baýdyl bir çak bir zat bar. Bir haybat bilen gorkuzmak diýilen ýa. Şol oýun oýnalýar şuma. Amerika ýa Donald Trump, Hytaý ýa Xi Jinping'i gorkuzjak bolýar, şu sanksiýalar geri diýeni. O sanksiýalar mümkinler şunça göterim sanksiýa girilmek. Onu men aýdamak, onu billermeler aýdýar ýurtdaşlar. Eger de haýsam bolsa bir döwlet beýleki döwletiň garşysyna 50 göterim, hiç bolmany 50%, 50 göterim, şular ýaly salgyt girilse bolly. Eýem o döwletiň işlemegi mümkinçiligi ýok. Hiç bir nukta nazardan. Sen 50 göterim ýitirilen harity sen öwede nädip boljak, işgärleri näme töljek? Bir näçe aýdyn olursa, ýa kollektiwle bilen baglanyşykly mesele. Bir zat öňürjegem bolsa, her şaýyn bir ýerden tapmaly. Ol awtomobil gurulşygyny ýüzlerçe zawod işläp otdy, onlarça döwletinki. Sen birer salgyt berersiň de, ýaparsyň da, olar nädip bolsa öz işgärlerini aýlyk tölemeli. Bir zawodyň işi ýetse beýlekler ýetip, gerek şaýsap baran hakda ýygnalýan ýerine zawody. Soň ýaly Trump aýtdy, ýa-ni ortaň bir nakyly bardy, как слон посудной лавка diýer. Ýani pil gap-gaş magazyny dükana giren aýagyny uyrugyny tarpyrladyp kilogram diýdi. Oňsoň şu reali siýasaty, şu magat, şuwun kuwun. Ertesi gün alady dediler, yapdy, diýdi, oturdy, şeýle bolmaly. 2 günden soň hemme diýen sözüni ýyzyn alýar. Niýede biz ýa döwletler şuna ynanyp siýasat ýöretmeli. Şoň üçin Hytaý ýyglan etdi. Biz öňküligimizde galýat hemme bütün dünýä üçin biz açyk gelin biznes nähili ýöre diýen bolsaň demokratik şert bilen
Biz yöredeli. Bize Amerikan salgydy gerekler. Biz onu bu tabinali. Ondan sonra Amerikan salgydyna tabin bolmadyk beýleki döwletler ya bolmajak döwletler şol sanyny ýanky bir başlang jangat şol sanyny bir Ýewropa döwletleri şol sanyny Ýaponiýa Hytaý bilen işleşip başladylar. Şol bilen Hytaý bilen gepleşik geçirýärler. Nädip biz şutaýdan şu ykdysady kynçylykdan çykylyp özlemeli. Olurmy öz halkyny eklemeli, saklamaly borçlary bardy. Donald Trump diýen bilen o döwletler, o milletler ölüp ýa ýitip gitmeliýän kanun ýok. Şolam edilip otur. Inni Ýewropa döwletleri, Ýaponiýa aýdylypdy, men okuýan görýän. Inni şol Hytaý bilen gepleşiklere geri nädip biz hyzmatdaşlyk etmeli öz aralaryny. Inni Amerikany ýatdan çykardylar. Sen Donald Trump aýtdy. Men sizin törejek salgydyňyz hasabyny her bir Amerikalyny millioner etjek diýip. Näde etjek? Ol teoriýada bolaýmasa praktikada mümkin iş däl. Ol bizde başta sosializm urýasydyr, soň kommunizm diýdiler. Bu taglimaty ortadan aýyrdylar, soň Niýaz Baýdyna altynasır urýar. Gölel sygyr berýän, Mercedes berýän. Olam ýok. Täze o siýasat olam gömmeli. Yani Atalogulny 18 ýyl ber halkala otylar. Bularym her ýyl tapýan şygarlary ýalym edilýän miş ýok. Şom hyýaly Trump şumal eglan etdi. Indi muň ýerinde durmaga adam ýok. Hatta onuň ýakyn gatnaşýany Elon Musk olam ýa ara saçylyp başlady Trump bilen. Ýoksam şutaýda ýene bir belläp geçmeli zat bar. Başlan bir min. Şol 30-njy ýylyň ýanky beýik depressiýa diýilýän bar. Şonu şular ýaly ykdysady krizis emele geldi Amerikan öz içinde. Şu taýda şol 30-njy ýyllarda, geçen asyryň 30-njy ýyllaryna jemi 12 milyondan gowrak ýyla işsiz galdy Amerikada. Hiç ýerde iş ýok. Ondan şular iş gözläp o şäherden bu şähere, ol ştatdan bu ştada, ol owadan bu owa aýlan, o ýere çörek tapman kimse ölüp galdy, kimse ýitip gitdi. Ýöne şol depressiýa ýanky 12 milyon adamyň akbalyna gaty uly täsir etdi. Bu bolsa Donald Trump'ın edip oturan diňe 12 milyon ne belki 120 milyonadyr. Belki 1,5 milyard adama täsir edýän. Sebäp globallaşan döwlet ýurtda milletlerde dünýäde ullukan problemler bar. Şonun köp ýerde bileleşip çözýärler ýa bir ykdysady reformaň daşyna ýygnaşyp çözýärler ýa bir çukura tüýkürip diýip türkmençe aýtsak şo taýda bir netije gelip şondan soň edilýär. Bu bolsa mundan urdum gylyjy, Arapda şaňlar uzy. Ine edebilsim şu diýip eden oýny şol, olam ekonomistmaka her aýdan sanyny, sifrny ýygyna alyp kimin mal, näde bunan mal şoň üçin bu dünýä o çaýkanny ona aýtmak gerek. Bir ykdysady uruş ýa finans uruşy ýurtdaşlar ol yaragly uruşdan has agyrdyr. Sebäp meni bu uruşyň netijesini, finans uruşyň netijesini çağalardan eň bir 90 ýaşan garrysyna çeli degişli bolup dur. Sebäp çağa puly ýitip gidýär ortadan. Sadege mektebi okup bulara tölenmeli pullar ýok. Kriz bolsa garrylaňam pensiýa selinden gidýär. Sebäp pensiýon fondlarda goýulan pullar şun aýdaly $1 milyon bar bolsa şo pensioner eýam şol $1 milyon 800 000 ýa 900 000 geldi. Aşakkaç. Ýene bir aýdan, 2 aýdan, 6 aýdan, 1 aýdan şo pul piçege çykşy. Ine bizde şoň ýal boldy ýa-ni eseri kılana Niýaz 93-nji ýylyň ýa-ni noýabr aýyna çeli o Orsiýadyň o Samanyýal köşede
tamdır toğluk edip ullanıp berilen rubullar vardı. Şonun %10 ta 93-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çelli, 1-nji noýabryna çelli başlap Türkmenistanyny orsun puly ýöredi, rubly. Amana Moskwadan, Ukrainadan, Belarusdan wagorlap uğradyp Türkmen juldan çykardylar. Türkmenistanyň hemme baýlygy alyp çykdylar şo ýöremän ýatan puluň hazabyna. Inni Amerikan durmuşyny Donald Trump'ın edip oturan dollaryň hümmetini açyrýar. Inni dollar öňkü ýaly bir ýeketäk dünýä valutasy bolup durarmy, durmazmy diýilen sonra şuň gün hemme bilermenler, ykdysadyýetçiler ana gün tertibinde dur. Nädip düzeltmeli ýagdaý? On ornuny başga pul gelmelimi? Onu kim boynuna aljak? Bütün dünýäni bir pul danjak bolsa, ata agyr iş. Amerikan dollary uruş gutaryndan soň 45-nji ýyldan soň diýip hasap etsek, ene şu 80 ýyl boldy. 80 ýylyň dowamyny şol dünýä valutasyna öwürli hasap edip bir ýeke valuta. Daşyndan Ýewrosoýuzyň pulu bar, ýewro diýip. Ýöne ol entägem özüni tutanak näçe ýyl geçdiýär. Aýdyp bilerler, ýa-ni Hytaýyň yuany bar diýip. 1,5 milyard ilat var, yuanım var Hytaýda. Onu Hytaý boyuna alarmy? Elbetde almaz. Hytaýa näme gerek beýle kelle agyry? Bütün dünýäni eklemek üçin öz puluny gylan etmek ýok. Bu taýda bilermenler aýdyşyna görä şu mahal bolup berse bir ahly ykdysadyýetçiler üýüşip ýa-ni kriptovalyuta nalysy pullarla kriptovalyutan bir umum kriptovalyuta gol goýsalar ýa el galdyrsalar ene şo dollaryň ornuny tutjak valyuta bolup biler. Bolmasa da her bir döwlet öz pulu bilen işlemeli boljak. Ondan şular ýaly ýagdaýda her bir döwlet öz pulu bilen işlemeli bolsa, Türkmenistan göz öňüne getirip gör. Ene öz pulu bilen işlemeli. Dollar gitdi ortadan. Ene gurban bolu o dollara gadam satanak, on dollar bilen hesaplaşsak adamam ýok. Eýen batdy bular. Ene ertine bilen sowda etmeli. Manat bilenmi? Manadyň ama ýurtda iki kursy bar. Biri halk üçin, meselem 20 manat bir dollar, beýlekisi özleri üçin häkimeti basyp alarlar, we şolary goraýarlar, şolary gollaw berýärler, ýa şolary ýalakalyk edýärler üçin 3 manat 50 şaýda. Ol şuň işli. Erti mühümmeti ýok. Täp olar şu dollar diýip ılgap berýärdi. Erti dollar gerek gäle hiç kim. Onuň aýsy valutada bir sowda etmeli ulukan soru bar. Menne de şol sandy. Gurban bola. Näde işlejeksin? Näde halka eklejek? Haýsy valutan hasabyny? Näde çalyşyp geçirjeksin? Hytaý alarmy sen o köçede geçmän ýatan manadyny? Ya Orsiýa alarmy? Ya Eýran alarmy? Ya Amerika mı? Ya Ýewropa mı? Hiç kime gerek gäle. Şoň sebäp iki kurs bilen işläp duran valuta kime gerek? Dünýede samsyk ýok. Diňe türkmen halkyny samsyk diýip o haramdadyra saklap otur. Ýöne hiç ýerinde dünýädäki döwletler hiç birisi türkmeniň manadyny manat diýip hasap eden aklar. Niýasyň döwründen bäri. Men bilýän zat Niýasyň döwründe şol aýdardy, şu Özbegistana nasatýan adamlar şu Niýasyň çykaran şol döwürki pul bar, 100 manatdan ýa-ni tüftanýada ýa-ni nas tüýkürmek üçin kulýok ýasap, şoňa tüýkürip zynýan ekenler. Ene 100 manatdan Niýasyň şol döwürki. Sebäp $1 26.000 manata çykdy. Onun için 100 rubl ya 100 manat işledim de. Yine şol realiyada bilen yine şol döwrüň manaty çökdi. Şuň güne manat işlenek men size aýtmak borjum var ya pardym var ýurtdaşlar. Manat hiç ýerde hiç döwletde geçenek bankyň üstü bilen hiç döwlet şonu pullyp hasap edenek. Ene men size türkmençeler aýdy. Ýok. Özleri öz pulunyň hümmetini, gymmatyny ya mertebesini diýip aýdyn, saklamayan döwlet ýolbaşçylar barka. Näme üçin beýleki döwletler sen valutany ya sen puluny ya manadyny hormat goýmaly? Nirde ýazylar?
Hana Niyaz ölünü ağzını aşgatıkla başla. Urbanlı çıkış etti. Hem bizini Saparata için yolunu devam ettirecek. Şunu gollayasın. Ama devam ettirip otun. Sen şu taydı pul reformasını geçiriyen. Yine taze pul birligini çıkarıyar. Şu taydı en yukarı pul birligi 500 manat bolmaly. Şu 500 manatın yüzünde de Sapar Murat Niyaz'ın sureti bolmaly. Inni aydın yurttaşlar. Hiçbir haysam olsa birin şu 500'lük manadı elinizde tutup gördünüz mü Türkmenistan? Bir dolanışıkta gördünüz mü? Şu Türkmenistan'ın en yukarı suğması şu 500 manat. Görün bağ olsa el kaldırın ya yazın usta. Yani men ne var dedi suratına mı uğradın menem göre. Yoga. Iğlan ettiler yani çıkarmadılar. Çıkardılar ama yığınak koydular. Ne için? Ayırdılar. Dolanışıktan ya gerilmediler. Hep o tayda Niyaz'ın surati var. Niyaz'ın suratam o Kurban olayın kıvırlan o kebaptaş gelmeyen. Özü jellat bolansan Niyaz'ın suratını nämçin o tayda koysan. Ene şo pul yok. Portoda 500 manat Türkmenistan'ın Merkez Bank'tan geçen. Demek ondan dünyada yan bilýär şo tayda 500 manatın bardığını. Yani şo bolmandan sonra nämçin biz sana inanaylı Türkmenistan'a. Hiç bir devlette, hiç bir bankta ya abmenlikte pul çarşılayan yerde Türkmen manadı deyip ağzalayan yeri yoktur. Ukrayna'da yoktur. Ne için? Sebep Ukrayna'da uruş gidip ötüyor. Şu uruş başlanmaka bardı. Orsiyette yoktur. Ne için? Orsiyet sanksiyon aşağına sebep Orsiyetin pulunun toğdan ötörümü oğurluk olupdu. Indi gibi geldi Türkmen durmuşumuzda. Trump aytti. Ben ne şunsa salgı salyan. O beyleki salgı salınan devletler var. 72 devlet. Bunlara da aytti. 3 aylap siz şu salgıdığınızı 10%'dan ya 10 götürümden tölersiniz. Sonun köpü kalanı 90 günden sonra dolanıp gelirse. O ne hemen siyaseti oluyor. Sen bir ıglan edende bir gezeklikçe ıglan ediyen sonra da son iyidin devam ediyen. Ben sana şunu ıglan ettim, ertirem ayırdım, bir günüm aydiyen 90 gün şu men diyen zaten 90 gün yoruya sonra başlaça eder. Ne hemen gerek dünyanın lerdana getirmem. Sonsuz da adamların durması bal bilen şeker değil dünyadakinin. Ondan Amerikan özün esası valyuta gorağı olan yerli koyumları var. Bankların voucherları var. Şula hiç verse gücünü eder. Son eyeleri olan Japonya hana mülk gölünü satıp otuyor. Aksiyalarını, Amerikan aksiyalarını. Bana gerek gelmem. Pulum verin. Ya da sotak koyulan altın kömüş yani fond var. Sonun verin bizim payımızı. Ya bizim koyun pulumuzu. Hani gelmelerim sonra da oturuyor. Yeni de var devletler. Demek Amerika yani bir kaydetsin doğru bankrot böyle Donald Trump'ın edip oturan yine şu siyaseti oyuncu. Yani sonaydı enniydi. Ol 12 milyon, ol 30. yıllarda bulunmazsa hazır kuğunaydı yani yüzlerce milyon adı. Belki milyarlar milyarda yetmeye mümkün. Xitay'ın bütün önümçülüğü yapsa, infrastrukturu dursa onu ne etmeli? Türkmenistan ne yapıp yazım beni son getirecek böyle. Ne haysi valyuta bilen biz hesaplaşmalı. Xitay diyor, yok bana dolar gerek gel Amerikan ben yağıymam sol, düşmanmam sol. Sen yuan bilen töle diyor. Hani Türkmenistan'ın yuan var mı? Yok, onun olmasa onunla sen altın korun olmalı. Zapasın. Şu bilen töle. Hani nerede var hesabat? Türkmenistan'ın hazinasında neçe tonla altın var, ihtiyaçlık koyulun. Birden oruç tursa yaşılır ya da yemele gelsin. 1 kilo da yok. Hemmecigin ana Kurban oluyor, tohum bilen duğdağını ettili. Hazinan için süvselaymelip men yöne köyür aydın mı? Hani sol.
has anırak misaly, netijäni, bahany sapara berip biler ulna ykdysadiyetçi. Men öz görýän zatlamaydy. Hemem bilermellen aydın zatlaryň netijesini size ýetirýär. Bizde pul yok çalışmaga. Bizde altın kümüş yok şu yuvanı satın almaga ya yuvanı harid almaga. Bolly. Oturdu iş bitti. Halkın eline yuvan düşükler. Eger şu dünya valyutası bolsa. Ya halkın eline kripto valyuta var mı? İyere çörög gaýgy. Nerden tapdın o kripto valyutany? Bir kripto valyutaň bahasyny bilýärmiň şu näçe dollar? Bundan bir mi kay ozalam 50-60 miň dollardy birje kripto valyuta. Hem Türkmenleriň çapul barmy? Ine biz kapana duzaga düşýän iň esasy döwletleriň biri biz bolup durýar. Sebäp bizde diktatura. Ana şey bizni hakykaten ykdysady gorpun üstüne getirdiler. Ýene birje adam gediýär gorpa Türkmenistany forsýetlerini bilen. Ona urus zerarlygy diýe, bizde bolsa korrupsiýa zerarlygy diýe. Onsoň Moskwaň ýa Kremliň diken ýa dikme serdarlary bar, halkyň başynda ne şolar zerarly. Bize gowdurmuş garasanak gelecekde yurtdaş onu biz aýtmamyz zerur. Nähil bolan? Eger şu gidişine gitjek bolsa. Öňüne alalyp çykyş edýär, aýdýar, düşünýär. O häzir bugün çelle hawa gelin şuna delin, o yerli ýerdenip bu halkymyzyň çykyş edip bilen oglugy idi. O sağlyca adamlar, o mendine Guruzu meclisi aýtdymda, daşyndan hem işläp beren ogluly gyýyla bar. Ölçe düşünýärler, ölçe kabul edýärler, ýöne problemi bir. Şu ýurdun içindäki ýagdaý. Çykgyndy ýagdaý ýa-da. Şona maýdyl otyr halka. Kim şuna gulukka bardy. Hökümetdekiler ogurlany ogurlap gaçyp gitjek, o tapawdy ýok. Ýöne gidene de getirler, men onu anyk aýdyp bereýin, o hasapsız zat ýok. Niragda yerin teýine girse de gulagyna çakyp çykyp getirerler. Sebäp bir zat bar, men şunu öwran adamman ýaltanman aýdyp gelýär. Türkmen ýekegede köçe çyksa halk bol. Datyň gönüňde. Şu 35 ýyllap şu sesini çykarman, gören horlugy, çeken jebri, ziýan üçin siziň gözüňizi bäbenegine çykarar. Türkmeni gowşap görýänsiňiz bol beýle däller. Türkmen beýalaşdyr, howy men razylaşar. Türkmen kümsegräkdir, o bilenem razylaşar. Öňüne bir çykman menim ýygyna durýan ýanry. O da dogrudur. Ya aýalyny ýanaklary, ya gidinde miting edin, ya niýafyň geçsek köçesine eliňde taňyr alyp takyrdadyň dip, öýde ýatyp aýagyny köçe çykarýan türkmenleriň başymyzdan geçdi. Olam dogrudur. Ýöne her kyzadyň bir çeni bar, çaky bar. Şu gyzylçylykdan geçiren güni işe aýtdy. Şu gyzylçylygyň üstüne şumal halk. Ona maýdyn, ona ýetirýär. Mundan aňyrda gulçulukdan başy işlädiň ýokdugyny görüp otyr. Ýöne nädip biz şu haram rejimden diýilmeli. Hemme kişiň kellesine sonra ondan ikinji derejeli şu kümsegräniň kellesini şunu kim ederkä bizem soň şunyň arkasyna hop bolup ýurda bararly. Ya ýurtda ýaşaly. Ine bilem ikinji toparyň emesi. Maksady ya arzuwy. Ýene de üçüncü topar bar. Biz häzir şu Gurban bolan ogluny aýryl, olaňorny özümiz baryl, şolar çydap oturan halk biziň hem hökümete çydar dip bir ýagdaýym bar. Özüni Orsiýadamy, Hytaýamy, ýene bir döwletlere teklip edip berin. Meni goýun şu tak, näme diýseňiz bereýin. Näçe Türkmeniň baýlygy gerek bolsa alyndy. Hana niýaz sölenle kimler gitdi ylgap Ukraina mesela Union programmasyna çykyş etdiler. Şeredin görün. Niýatdanam ardan satjak gadysy de oňa da muňa da diýip entek o ölmedik aýyň hamyny paýlaşan ýaly şu taýda pisme paýlan ýaly etdiler. Türkmeniň ýarasy baýlygyny. Men şu taýda soradym.
Sizin näme hakkınız ya hukukunuz var? Kim size ursat berdi? Halkın baýlygyny paýlamagy. Sizi şu ursat atýarmy halkdan? Ýagny meclisten, deputatlardan, halktan mı gönü referendum bilen? Ýok. Innem bolmaz. Ene şu mahal bizni 3-nji jahan urşuna girdik diýip men ýeke ertaýdama ýa bir döwürden bäri aýdyp gelýär. Ýöne bizim urşumyz gan okup beremde türkmenler. Biz ene arlanyp ene korrupsiýa üstü bilen şu güne düşdik. Öňkü jamydan ýetdi ene aýlyk güllik o zatlar ýatdan çykar. Sebäp bizim türkmen gazynyň neftiniň puluny şol emas atylýan bolsa, ýa Hytaýa şu pulu Türkmenistanyň Merkez Bankyna tölänaga göni. Onu Moskwa urady. Moskwada şol gelen lükka pulun ucundan ucupsuzca bölegin berse beriye bermese olamıyor kurban ola. Galanı özürleniyor. Sen bunlar dikme serdar. Sen hana ne edip halkın ullansan ullan, ne edip halkın üstüne çuğdurayan varsan çuğdur, depesine ne edip şanık döwýän varsan döw. Yani pul bilen işin olmasa, yarası baýlyklar bilinki. Şoňa kaýyl bolsaň, oturarsın öz ipaňda, ýok bolmasaň, sen niýazy boğup ölürdin. Demek senin boğup öldürecek adamını bizde bar, hani köşün gorağı şolara. Siriýede gulluk edip gelen kelle keserler. Ana bizim düşen ýagdaýymyz türkmenleriň ýurtdaşlar. Bir şu Trump'ın edip oturan işi boýunça geljekki netijelerimiz şundan ibaret bol. Şona aýdýan Monson başlan. Bizde şu real kriz ýagdaýda özümize islenlik valyutany gazanmak üçin ýa bir söwda sadyk edip halky eklemek üçin bizim öz içki haridimiz bolmaly, öňürýän haridimiz. Hiç bolmany özümizi eklemek üçin ýa saklamak üçin, imitlendirmek üçin ýa geyindirmek üçin. Näme bar bizde? Näme öňe? O hal var, palas var, keçe var. Onu sen düşünýän. Onu sen iýeňe. Ya onu sen geýeňe. Diňe öz ýurduň içinde öýüňde hojalygyňda ýani gelin alandy. Galyň oruna tölenýär. Bol başga valyuta ýok türkmende. Hemmejik la. Ýanky nähili baýdy. Menden barynça sana ýetinçe. Nirde haýsy döwletde geçmän ýatan harit bolsun, isle soragy öçürilen dermanlar bolsun, isle eginmas bolsun, isle iýmit bolsun, hemmejik parasoroşka. Wagty geçen, möhür geçen, öňkü sany aýryp ýüzüne başga sany gelmeýärler. Ya geçmän ýatan egin eşikleri Hytaýyň kyn. Ýewropada geçen hakda şu bir ýerini ýa tikini ters gelýän bolsa, ýa bir ýerde aýdaly tersirä tikilen bolsa, iligimi, başga ýerimi, şonu eýýäm, olar birak kabul edene geçen hak Ýewrosaýyzy. Ondan şolaň iskilatlaryny baslyp berdi. Şonu hem bizim türkmenlerimiziň ýanky bir Gurbangulyň dogmalarynyň ýegerleriniň ursat beren adamlar bar saýlama. Siz gidin de ene şol ýanky Hytaýda geçmän ýatan haritler bar. Olar satyp bilen aga Ýewropa. Sebäp Ýewropa kabul eden. Ya kraskasy zäherli şom, urulan maýkanyň ýüzüne ýa goýnaklan, ya tikini bugun eýsen erti söküljek. Ya ýene hilipes, ya ýene bir zat Utaýda olursa sebäp bolup bererde. Ýani şonu almansaň ýaty iskiladyn onuň bizim ýanky söwdegarlarymyz bar ýa goşadyrmak üçin Hytaýa. Onuň 1 manatdan meselem aýdyl ýerine satynar, getirip 10 manatdan türkmeniň özüne ýelmeýärler. Emma faktyski şu haridyň bahasy 50 manat bolmaly Ýewropada, eger şol hil taýdan dogry tikilen ýa biçilen bolsa, egin masya aýykawal ýany. Demek, emmasy bar. Şoň üçin arzan satyp getirip Türkmenistana satýarlar. Ýene de aýdýarlar bizene, men diňledim de sebäp şol Berdi Begmeýew bilen 3 tane oglanyň öz ara dawasyny. Berdinki
Men adalet şoň arkasynda diýip hasap edýän. Oň beren maslahaty, siz o taýdan ondan bundan harit getirip, o geçmän ýatan haritleri lükkelep getirip halkyňyza suňşulmaň diýär. Bular maýdy näme üçin biz halk arazy ýa getirýär, ardan satýar, alsyn diýär, geysin diýär. Howa sen ardan satýan ýöne o hili ýok. Canım. Hili ýok. Ondan Ýewropa almajak bolan ýa Almaniýadan haridin sen getirip öz halkyňa suňşurmagy insan satýan. Şutaýda berdi bermän dogry aýdy. Siz beýdip bereni puluňyz bar bolsa, ýurdun içinde fabrik gurun. Şu taýda iş yerlerini döredin, enelemez gitmesin Türkiýede. Şu taýda talawançylyk etme, iş yerini döredin, tikinçilik fabriklaryny açın, ayakkabı fabriklaryny açın. Önüm bar, çi önüm Türkmenistan için mata marlan önüp dura paxtada. Özüňiz tikindi, satın halka şu taýda. Hem iş yeri bor, hem halkın öz ukyby bor. Artykmasyny belki hilini gowlanyrsan, daşar döwlet alar diýip. Yok. Olar neden ak? Etçigimde. Gelle seni özün et diýdi bir kysany. Ondan bira tanış ýa-da berdi bermän. İkilik näçe o Türkmenistany bankrot edilip elinden hem emläginiň alnandy. Nämen üçüncü gezek bar emlägi şu ýa-da orsiýetdim nerede gadan 1 milliard rublyny urwan bolan şagarlar nidersin bar? Yok. O bilýär, şu ýanky sport näme diýenden şu Türkmenistanda şan hemmesi ol ýegellen asyny gezip beren oglanlar. Şolardan beýdin bir konteynerim barana Türkmenistan. Berdi bolsa o zatda bilen razy däl, men şeýdip düşünýär. Görüp oturan zadym şol özüne göwni etýän ýigit. Özün tutup bille alıp bille dünýä tanış etdirdi görkezi. Türkmeniň sewda edip biljegini, iş alyp barjagyny biljegini ne? Bilýär biznesmen. O başarýan bolsaňyz şol berdi bilen razylaşmaýan ýurdun içindäki ýa-ni alyp satarlar diýen biz spekulant diýdik özüň. Ene şo spekulyantlar siz berdiňki ýalyny barynda daşary ýurtdaky ady belli adamlary öz firmany eşiňizde geyindirdim. Hani? Olady bilýärsiz siz hem şunu edin. Äsiz bolsa şonsudan ýere çörek tapman oturan garyby ol bas eskalatda geçmän ite gerekmejek garydy soňşurýan. Onuň ýene de minnet bilen halka paýlaýan ay bizine kömek edýär. Näme kömek edýär? Kömek edýän bolsaňyz her gün oğullar çaçağı, ulu garry, zenan dilekçilik internetde saytlarda goýýar. Kömek edin, operasiýa gerek, näme gerek diýip. Näme üçin şolara pul geçiren zatdy. Ay biz ardan satýar. Sen aňyrdan muğd alyp gelýän zadyň ardan satýandy. Şonu aýdyp bilen ak, dile öwrülen ak. Men dilime öwrüle, men aýdýan şonu. Şu meselede, şu dawal meselede adalet berdi bermän tarapyndan. Sebäp oň edýän teklibi ýurdun öz içinde zawod fabriklary gurunan uly kiçik karhana tapaw diýip, zenarlarymyz gitmesin ýurdun daşyna talawançylyk etmäge diýip. Nämesi ýalňyş? Gurban bolup bersin oglu bilen garanti ýani halkyň öňünde. Ene sen gel işle berdi biz sana elimize murjakka nämesen özüň diýip. Ene 10 ýyl möhlet berýär gel işle diýsin. 10 ýylyň içinde berdi bermez ýurdun içinde sana 10 tane fabrik gurýar. Dünge halky ýeňdirmekde ýurdun daşyny satmaga da Türkmeniň markasy ursat ýa mümkinçilik beretjek. He? Bular bolsa Hytaýdan getirýär şol ýanky ýüplük maýkalary. Onu mana Türkmenistanyň öz ýüplügi paxtadan öňüň näşinji kategoriýasy geçmän ýatan haritlary Hytaýdan bäri uğradyň. Ýewropada şonu ana second handda satýar. Täze eşikli. Aýdaly ýanky bir dukany bir jal bar, bir köýnüň bahasy $50 bolýan bolsa, bolmalysy şonu $5 hem satýarlar. Täze bir kasy bilen. Ene şonu aýdaýyn. Ene şeýle ýurtdaşlar şuurlukça men şu zatlaryň üstünde durup geçeýdim gysgaça
Biz öz içerki önümüz yok. Aýdýan zadym öz içerki önümüz yok. Daşarky önüm satyn almaga bizim halkymyzyň satyn alyjylyk ukyby mümkinçiligi yok. Puly yok halkyň. Inni diňe uly gaýgasy garagarny ijek çöregi bar. Gece geçigde iyicek çörek. Şonu tapıp ölse Türkmen şahat boldy. Yani o zalama halkymyz gyrgyna beril 35 ýyl bar. Indi näme galar? Eger şu gidişine gidecek bolsa dünýä. Ine sonra ustaydy. Şoň üçin ýurtdaşlar oturun, pikirleniň, oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Dinläňiz üçin sag bolun, emmäňiziň ömrüne sag.